Assalamu alaykum. Udoktak yakynymyň udoktaky we yakynnak tomaşaçylary biziň häzirki paýlaşjak bolýan videomuz şeýle bir saatlyk günden alynan, ýagny 2025-nji ýylyň 1-nji oktyabr güni häzirki wagtda Könürmeç etrawynyň derýalyk keňeşiginiň ýaşaýjysy Ejes Gurbanowyň, has dogry Gurban Sultan Gurbanowyň doglaryň güni boldy. Ejes dogurmady häzirki wagtda Gazagystan Respublikasynyň Gazagystan döwletiniň Almaty şäherinde ýokary okundygan edýän Mehriban jigisi Dürli Gurbanowa mähirli gutlady. Bizem Dürlüniň ajaýyp arzulary bilen, sowgatlary bilen derýalyk keňeşigine Aman Muradowlaryň döwletli ojagyny Ahmed agamyň agdyr maşgalasyndan mehman boldyk. Biz döwletli ojaga baraýan wagtymyzda şeýle bir saatly portadan üstünden bardyk. Ýagny Ejes dogurmadyň Sewer ýary geldim Muratjanam, Ahwan gelini bugünkü şanly güni bilen doglan güni bilen gutlaýan eken. Kazakistan'dan immeğinde kızgın salam getirdim. Dürlüğün adından Mehriban ejekesini, Ejesi, Gurban Sultan doğru açayım. Gurban Sultan bugünkü doğru günün kutlayat. Dürlü var ya gül alacağına bilmedi, pul alacağına bilmedi. İkisini koşu bine şeydi abi. Ele mine Dürlüğün adından. Canım sağ olsun. Geldim Murat'ımın çok farklı yaşan. Dolamını bellemek nasip etti. Ne var dolamı sağ dolamı. Geldim Murat'ımın. Grammar. Allah canım. Söyle. İnki söylemek lazım. Öğretmen. Bize de bizden barada. Ene şeýle de bugünkü dawaramynyň sebäpkärini ýurjyları Nur Ýagtjan bilen Kakkursanam daşa ýurtdan gutlaýarlar. Oğlun ýaşanýar, ýüzüm bolmasyn, ilk pesgurdan şol ýarap bolsyn. Indi kir bäbekler bilen bellemek nädip etsin Allahjan. Al gutlaýan onda. Gulasjak gözel göwnüňi sollar ýaman bolar. Öýköden dolan göwnüňi ýene ýazjak dogan bolar. Dogan gelse süýjär göwün arkaňa dağ diýär şogün. Näçe düştün düwün ýene çözjek dogan bolar. Eje söýür ogul gyýdyn, dogan duýar ayak ýygyň. Epelende ýere diýdin, ýene syzjak dogan bolar. Hile gorsa ýakyndaşyň, ýere salsaň eger başyň gorar seni tapar basym, düşman edjek dogan bolar. Ejeň bolar Mehribanyň, kakan bolar gahrymanyň, öwür bolup süýtüs janyň bilek edjek dogan bolar. Ondan soňra bizem dürli jigimiň Dürli Gurbanowyň Mehriban ejekesine ýolan sowgatlaryny goşurdyk. Owadan pursatlarda gow arzular dawaran sebäpkäriň, ýagny özüniň şanly günini belleýän Ejes dogurmadyň adyny beýan edildi. Bizem şu pursatda näme? Udoktaky ýakynymyň adyndan, şeýle de pena video studiýaň adyndan Gurban Sultan jigimidi, Gurban Sultan dogurmady mehirli gutlaýas. Doglan günü bilen Allah jan ömrüňiz uzak bolsun. Geldim Muratjan bilen hemişe birek söýüp ýaşaň, silap ýaşaň, ogul gyýdyňyz kän bolsun. Ahmed agamy hemme dogan garyndaşlaryňyzy üstünlikleriňiz bilen, şowluklaryňyz bilen begendirip ýaşaň. Ýalňyşmasam toýuňyzda da pena video bilen hyzmatda bolupdy. Geldim Murat bilen Gurban Sultan özleriniň bagyt toýlaryny durmuş toýlar toýlaýarlar. Ýaşar bagtda bolan owadan ýaşa, owadan söýür. Gelişe bak dolan. Altın asır dua edeceğim.
başladık. Şonda da gowardylar beýatdik. Hemme arzular hasır bolsun. Aman Muradovlaryň döwletli ojagynyň adyny aýdylýan Ahmed agamyň döwletli ojagynyň adyny jeşiň doglan gününe aýdylýan hemme arzular hasır bolsun. Şeýle owadan pursatlaram näme? Her bir asly halal ojaklara ýygy-ýygydan ýar bolsun. Durly Gurbanowa tüweleme ýyly ýydyna bir de ýüz tutup öwet mehribarlaryny doglan günü bilen gutlaýan durlyjy gymmet siziň hem okularyňyza uly üstünlikleriň ýaran bolmagyny dilek edýäs. Gazagystana hemme türkmenler, talipler hemme üstünlik ardy edýäs. Almaty, Astana, Şymkent hemme üstünlik.